Mervan adamlar, häzir biz size Şöhrat Mülkiýewiň hikaýeti tatyna taýýarlanan Durmuş Sapagatly radioýuny iştirýär. Radioýuny taýýarlan Nurberdi Dädebaýew. Radioýuny goýun Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýadmuradow. İlkinci oğlu kulliýini gözli başladyp, bugun tutýan toýy Kerim agany begenlerýänem bolsa, erkek agraslygyny edip daşyndan bildirip duran okdy. Ýöne oğul bäbe gejäň welin begençden ýaňa erini bir ýere gelen okdy. Toýa gelenleriň gutluglaryny uly gowunç bilen kabul edýärdi. Gün örtany satyldy. Bir oğlanjyň buğuşluk habary hemmen ünsen çekti. Kerim ağa, oğul bäbegeci, boşluk gelin alçı gelýär. Aytdy öleme. Ey sağ ol oğlum, sağ ol. Han gel berik. Boşluğunu vereyim. Men. Kerim ağa oğlanjyň eline buğuşluk haky diýip pul tutturdy da aýalyna gıýgyrdy. Oğlu evet. Senem mun boşluğunu verey, o zowullap bermedi. Vah balacığım. Boşluk diyen diline döneyin. Me al boşluğunu. Oğlum, senem toyuna katnaşmak nesip etsin. Ol, oğlanın eline öňden taýýarlap goýan düğün şöwüni tutturdy da köçä tarapy yöneldi. Toyun soğulanına barkun geçti. Kerim ağaň maşgalasy toyun ähli aladasından diýinişdi. Ýygnaşdyrmaly zatlar ýygnanyp, howly içeri daşar tertiplendi. Maşgala günörtü çaýynyň başyna üýüşdi. Vay, toy diýip, ahir oňum aladasından näme aýdyk. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Neçe gün bäri hysırdap görüşümizde ýadaýyp dursam. Hawly, ýolsam töweleme goňşy olam dogunlarynyş elimize işe metronoklar boli. Neçe günnäp aýagy üstüne gidenmizdendir de elbetde. Ýadaýyp dursa Howla kakady. Töweleme dostybym, kullyň dostlaryna diýýär. Aýolar, hani näme hyzmatyňyz bolsa aýdy beriň diýip dyzaşyp durlar aýty öleme. Kullucanyň özem şeýlede. Hawa. Dostlarynyň biriniň öýüne üýşmeleň bolsa el aýak bolup ber balam. Hawa. Dostlarym özüne göre ekeni. Oň mektepde bilokan gyýlarym dostlarynyň kimler ýalylar. Oğul bäbegeci näme ýumuşyň bolsa buýur ber diýişip, ýeňlerini çyzgaşyp, gap-gaç ýuwuşdyrmakmy, ylgaş diýerdiler. Hawa. Bir kiçiň ballyny ýöremizdi. Muň dostlar näderke? Oğul bäbek. Hay ne bileýin. Muň eşiklerine bat berip, saçyny ýaglap ýörşüni
dostlarynyň üýüşmeleňini elini zat urýan röýdemok mene. Onsoň olaram muňa kömek edermike? Ay ne ettin ayece? Bilem edil beýle däldirle. Toýa gowy gynip gitsegem kömek etmän duram zoga. Eşiňe hapa bulamanam kömekleş bolýa edesiň gelse? Wah bolýar oglum beýle bolsa gowly. Hany göräýär, senem öýerimizi dostlaryň nähili hyzmat etjeklerini. Hay öde. Anamly gurlan bolýan bol. Sen dostlaryňdan kullyň dostlarynyň hyýaly hyzmat çykaýsa näbli. Çykar kaka. Görürsiňiz ene netip bolsa. Onsoň mara men tapjak gelinligim kullyň hyýal bolmaz kaka. Towa. Hay. Ya. Geliniň näme kemi barmyş? Kemi daşyndan görünüp dura. Boynu göreňizokmy? Mitruk ýaly pürtäň aşagyndan görünür ogamaň. Mene gelin aljy maşynyň düşenini ýalňysyp bir benden çağasyny alyp gaýda ýandyrlar öýtdim. Hay sen. Esasy zat can ogul. Boy siratda, görmekde däldir ol. Şonu berk belli. Ehli adam üçün esas zat gowy häsiýetdir. Görülüdür bilseň. Geliniň edep ekram bolsa, maşgala garlyp gatylyp ötäýdir görseň. Uzyn boýladyp näme gelini derýa boýlatmak aladan wamy? Esasy gylygy gowy ili iýişli, özü hyzmatly bolsun. Şo zatlardyr geline görüp berýän balam. Hay doğru, berekel. Senem owodany kowalaşyp çotçora çolaşaýma. Kullyňam özü gowy walli. Özüne yaraýanlar. Edim gylymam bize yarasa bollugy şol. Wo. Ayece, gowy görseňem edil beýle gözüňi ýumaýma lala. Toýda herkim geliniň ýüzüni aç diýse, bu da gompor ýüzüni açan bolýar. Boynyň kelteligen bir ýany boli, gara jürjüniň ýüzünde de sapatama ýok. Şo wagt ýanymda duran oglulyň biri garajagy deken nidi boli, yer ýarylmady, menem girmedim. Kullucan, sen näme dymy oturýarsyň? Muň diýip oturanlaryny eşdeňokmy? Eşidýärler. Eýem şu wagta sellem ýüregime düşüp ýetişdiler. Onu näme? Gürleme ýal etmeliler muny. Ente gürläbersin. Öýdi öýlenenden soň ana şonna görerdi. Görsen göräýär. Sen ýaly bir giden boy hiratly gyýdylar gelin bolmak ardy ödüp beren halyna mütrük ýaly gyýda saýlaman. Şu boy hiratyň bilen onu ýydyňa düşürip ne edip köçe çykjak. Hani tuka ta gurruňy. Bi. Gepiňe häberligi saý. Hitden aşa ýaňmy gownummy. Maşgala wagtynyň görmekde dälligini basym düşünersiň. Okmak. Şondan soň öýüň içi dymdyrsyk boldy. Qaqasynyň töwür ederine mehettel bally otogdan çykyp gitdi. Qaqasyjasy näme diýse de, ballyň gelnejesi maýsany asla sulh almady. Oňa gelneje diýesem gelmedi. Mümkin bolsa oň bilen gürleşmedlige çalyşdy. Gürleşende de onu kemsedip gürledi. Bir gedegem ol köýnegini gelnejesiniň eline tutturdy. Muny ýuwaňda ýeňini ýakasyny mäjum edipsiňe. Ütükleýäňde bir ünsü bolup ýygyrtlaryny gowaýyr. Ýakaýma birden. Saňa anamam ýok. Muň ýugulşynyň näme kim bar? Üňnäme ütüň ormandyr, işigi ýakypdyr diýip eşitipmidin? Eşitmedimem, inni eşitiläjek ýaly bolup dur. Bolýada. Sen özüň ule deň bolup durmaýyn. Maýsa ýugurjysynyň köýnegini gowy ütükläp eline tutturdy. Bally köýnegi eline serişläp esli durdy da hiç şili bahana tapmasa da seňregini ýygyryp gelnejesine sag bolamaýtman otogdan çykyp gitdi.
Wagt näçe geçdi de ballyň gelejesine göwni yetmezçiligi güýjedi welin keselmedi. Şeýle bolan soň ondan bolan şaganam sul kalmady. İki ayaklı iki günne diýileni. Kullyň oguljo Selimjik eýem 2 ýaşapdy. Olunny bir ýerde duranokdy. Kim näme işlese kaptanına varıp hemme dady biljek bolup ayagy çoluşup ýördi. Niçik mol ballyň ýanyna bardygy ýeňsesine kakyp ýerine uradardy. Bally qakamurdy. Kully, Oh, menen hali çydamok. o ne? Şu iniň meni şu öýe gelin bolup gelelim mer halany. Eden ýeşmede himişe göwni ýetenok. Mene muňa öwrenşem gidipdirin. Oň bile gürleşjek bolubam duramok. Özi bir zat diýmese barmyňam diýemok. Ýöne şu ýumruk ýaly çagada näme günä bar? Ýanyna bardygy ýeňsetine çalyp koýup goýberýär. Ay, hemişe beýle däldirli. Himişe şeýle. Sen ertir ýerden ýeşe diýip gidýäňde güni batyryp ýygyňa köwlenýäň. Öýde güni bilen näme bolup geçýäninden habaryň ýok. Ol himişe şeýle. Şu çağaň ýykylyp sürüşüp ağlandan bally qaqym urdy diýip ağlayan köp bolýar. Ejim qaqym hiç tatdiýan okmy? Gaýnatam marka bu çağaň goloyna da baranyk. Atasynyň ýyna düşüp toňkullap ýör. Ejen ýany bir kere qaqanyny ol gow edip käýedi. Şonda da ol şu çağaň özünem ejetinem hiç şäkdim çeken okda men diýip öwrülüp gidiberýär. Araňyz bozaýmaýyn şu çaqa senle saňa da aýtmadym. Şu wagtym çağaň öz aglap gelen soň aýdaýdym. Maysa, men bir zat diýsem, gürrüň ula gider öýdüp gorkýan. Eger şeýle ulaýsa, qaqymy ejime erbet bar. Onu bilýän men. Meni gıldıran adam hükmünde sen erbet atçı borsun. Men in esası korkuyum ana şu. Eski vaqt öyün odu bilen girip, külü bilen çıkıp, sekelçe yerde erbet adı kalmak sana yarama da. Dağı näme? Şu öyün hizmetinden men eme kaçam Kully. Ana şoň üçin gaýynlaň seni bizden gowy görmese erbet agaranok. Hawala. O görgüllüň adillerine men adım diňe balam. Masalada adalyk döräýse şolaň anjajaga gürrüňsiz. Şoň üçin ýene de asalymçylym et. Öýdüm bilýän. Toýun aradasyny edip başladyk. Netip bolsa onu öýerert. Onsoň biz täze milletden gurýan jaýymyz gowy ýetişýän göçer. Ballyň saýlap seçilen geliniň gaýynlarynyň gowunyň turup bilşini daşyndan fiýlarys. Kully, sen şu giýinligiň, geçirimligiň menem köşeşdirýär. Han göreli onu ähil gelin alýar. Şol gürrüğün bolan gününden soň geçte 4-5 ay geçenlerde Kerim ağa uludan toy tutup körpe oğlunu öýerdi. Doğrudanam ballyň alan gelini özüniň hyýaryna hyýaly ortadan uzunrak boyly, ak ýüzli owadanny. Oň owadanny ýaly häsiýetim, öý işlerine çulumlugam ulu gelininkiden kimler ýanlärdi. Kerim ağa bilen oğul bäbe gece toydan soň gaty udaklaşdyrman
ulu oğlunu täze jaýyna göçürdiler. Jaý toyun soňam bäbek toyuna ýadyp gitdi. Maysa gelinin gyýy bäbek bolupdy. Oğul bäbek gece gyýy agtyjagnyň enaýjy gulkysyna gowanyp ýörke, ýene bir agtyň enesi boldy. Kiçik gelininden bolan oğul agtygy oň aladasyny hasam artdyrdy. Sebäbi ol öýe gelenden aglyk boldy. Gije diýmän, gündüz diýmän, sesi ýatmady. Bally agasynyň oğluna şarpyk çalyp aglatmagy hiç taçy görmese-de öz oğlunyň agysyny çydamady. Ece, monem bolýara. Onu goýdurup bolanokmy ho? Ya bir ýere agyrýamka? Oğluna bolýan zat ýok, agyrýan yerim ýok. Açlykdan aglaýa balajygym. Açlyklamaňa da bolanok. Ejesiniň süýde çağany doýurup bilenok. Şu göwresi bilen yumruk ýal çağany doýurup bilmese nähil bolýar? Ol oglum gowra bagly zat däl. Kägelinde başda şeýle bolýar. Gel Ece, men geldimde şeýle bolaýmadym şu. Sen eliniňi beýlekini saýlap durmaýa ol oglum. Inni näme etmeli Ece? Şeýdi her gün izlenip oturmaly bolmaýyndy muny? Bolmasa emel süýt beräýmeli eken näo? Emeli süýde öwrense çağa soň ejesini emmesini goýaýa. Enesini emmedik çağıda keselligi çolýa oglum. Kägelinde başda şeýle süýt kemligi bolýardy, soň köpelip gitýär. Bu da şeýle borlu. Ece, näme bolsa-da meni şu oglumyň şu aglap ýatmagyna çydamy. Şol wagt kapydan gyýjagyny götürüp Maysa girdi. Onu görüp ballyň kezebesi hasam daraldy. İçinden käýinjiledi. Muňa näme gerek käýindi? Sokulup öýüne tursa bolmaýamka? Maysa ballyň ýüzüne de seretmän, ağlayan agtygyny köşeşdirjek bolup közenip oturan gaýnynyň ýanyna bardy. Enesi, balajyk näme aglaýa? Gulujugy da agyrýan bolaýmasyn? Ýok, agyrýan ýere ýokmuň. Ýöne ejesiniň süýdi kemrekde doýurup bilenok. Şoň üçin şeýdip agladyp oturýarmysyňyz balajygy? Maňa aýdaýmaly ekeniňi. Hani, al berik balajygy. Ol öz gyýyzyny gaýnanesiniň eline berdi-de, eltisiniň bäbegini eline alyp beýlesine urly. Hellen bäri aglap enesini, ejesini, qaqasyny aljyradan çağan tappa sesi ýatdy. Salymdanam Maysa burunjuğun deriledip uğuklap yatan çağany emay bilen eltisini uzatdy. Beýdip çağanam öýüňizem kösäp oturmaly öňre gaýdaýmaly ekeniňi. Wah howa. Menem öýüň işine çörmüşip bir gün bäri gaýny öýmete geläýmendirin. Näçe gerek bolsa günne geler durar. Wah ömrüň uzak bolsun gelinjan. Munam emtirjek bolsaň ýöne öz çağaňa süýdüň ýetermike? Yeter. Gyýdy minni onu muny ýewen başlady. Şu wagt gapdaldan seredip oturan balla, şu ýe gelin bolup geleli bäri halaman ýören gelinejesi, gözüniň öňünde özgördi. Olunny qara jürjene bedroy keltejik gelinelle, görmegi, siratly, halasgär gelin bolup görünýär. Olunny şu wagt içenni gelinejesine adar berip gelen üçin ökünüp başlady. Men entek akyl ýetirmeýän dadym eken o. Hemme dat görmekde, siratlylykda, hatta ýeke bir edeplilikde de däl eken. Ana, men gelinim görmeklemde. Boy siratim iýlenken däl. Edim gylymyna da at takyp bolanok. Ýöne ýumruk ýal çağan ekläp bilmän azyladyp otyr. Gelinejemiň göwlesi oň ýary ýaly boly iki çağan ganlyk bilýär. Onsoň men gelinejeme näçe göwün etmeçilik edenem bolsam edenli lay. Arada ağamyň ýanyna baramda gördüm boly öýüniň içi daşy gül pürkülen ýaly. Hatta
Köçäňem şolaň diňini ýeki çöp ýokda. Hay, ökünmeli yerim köpo, ökünmeli yerim. Balli gelnejesiniň ýüzüne seretmäge utanyp daşary çykyp gitdi. Bir günnün bäri barynjy gedek giýje rahat ýatyp turan Balli ertesi güni ejesine ýüzlendi. Eje, inni haçana çelli gelinejem bide gatnap durmaly bolar. Basym gowlaşar oglum. Geliniň süýdi köpelerle. Men anne, gelinejemiň ýüzüne seretmäge de utanýam. Näme boldy beýle? Ay, akyl kemlik edip ona kän azar beripdim de. Şol akly kemlik edýäniňi bize öň düşünürjek bolduk boli. Wagty bilen düşünmedim. Görseň hemme zat daşky görnüş bilen çözülýän näler balam. Hawa şeýleken. Muňa durmuş sapagy diýerler oglum, bilseň. Ýaşadygyňça öwrenip, öňkü ýalyňyşyňa ökünüp bermeliler. Şoň üçin her bir işi edende de birine bir zat diýende de soň ökünmezlik üçin öňünden gowy oýlanışmalylar balam. Men ökünmeli boldum da eje. Enne gelinejemiň güňünü nädip tapdam kam eje? Şoň ýoluny talgy bersene maňa. Gelinejem bir giň adamdyr oglum. Oňa bir agyz gelineje meni bagyşla diýip bilseňem monça var. Ona diýjekle. Bir gowjada adam soňga dedi aýtymykä? O ne bilseňe hasam gowy var. Men onu häzir badyra gideýin. Onu ertäde goýmaýyn. Şeýt oglum, şeýt. Gün ortan gelinejem öýe gelenne, öňünde elim sowgatla turaýyn. Balli gysagly giyinip çykyp gitdi. Oğul bäbe gece bolsa günäsini ýuwmaň höwesi bilen algaşlap barýan oğlunyň ýerininden ýylgyryp terip galdy. Merhaba adamlar, size Şöhret Mülkiýewiň hikaýeti satynda taýýarlanan Durmuş Sapaga adly radio oýuny dinlediniz. Radio oýuny taýýarlan Nurberdi Dädebaýew. Radio oýuny gatnaşdyrar Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýadmuradow, artistler Allaguly Täçguliýew, Dursultan Anna Muradowa, Tawus Ataýewa, Öwed Muhammed Durduýew, Cennet Durdugliýewa. Radio oýuny goýan Juma Ýadmuradow. Radyony alyp bardy Döwlet Annegelliýew. Radyony taýdan beden Mirdan Öwed Mämmedow. Radyonyň redaktory Ýazjamal Annaýewa.